Nowruz ýaýlasyny arkadaly gahrman serdarymyň ýurduna toýlara ýetlenip Nowruz gelenleri atly saklanaşdyrylan aýdym faýla çykyş ýerine ýetirildi. Milli uwuşgyna beslenen bu kompozisiýa garaşsyz hemişeli beýtarap watanmyň awadançylygyny gülläp ötüşini saýlap alan dörrüjilik ýoly bilen önämli gadamlaryny alamatlandyrýar. Hormat prezidentimiň bayramçylyk münasibetli watandaşlarymyza iýeren gutlagyny belleşi ýaly. Galkanyşyň güllüýüşiň we täzelenişiň bayramy bolan Nowruz halklaryň arasyna hoşnutly gatnaşyklaryň kemale gelmegine aýratyn ýakmetli bolupdyr. Halkymyň ýaşaýyş durmuş ýöreglerini bu bayram bilen bagly däp döstürler giňden bir jaýdypdyr. Halkara Nowruz güni münasibetli geçirilýän bayramçylyk çäreleri, sergiler, konsertler, medan ansambl hyzmatdaşlygy ilerletmäge de goşunt goşýar. Goý Nowruz bayramyna ýerine ýetirilýän joşgyny aýdym faýlar agdy berilen hem dost sogonyň owazyny öwürlep hemişe belentden ýaňlansyn diýip döwlet başçylygynyn gutlagyny aýdylýar. Nowruz ýaýlasyna giňden tutulan türkmen toýunyň şowkuny ýagdaý emele geldi. Baharın gelmegi bilen töweregimizdäki hemme zat gözümizden anyny özgörýär. Bu gözel günjekde türkmen bakarynyň gözelligi has aýratyn duýulýar. Tebigatyň gözelligi, köpetdaň dağ etekleriniň ösümlikleriniň we ilkinji gulleriň ýygy bilen bar qurýan arasy howany insanylyklanyr. Gederlerimiz başga uşaw bilen faýlaşyk ýaşamaň asly ýörelgilerini, tebigata aýawly çemberleşmeň däplerini döredipdirler we bize miras galatdyrlar. Nowruz bayramynyň bellenýän günlerinde ýurdumyzda ýagan ýagyş bu bayramçylygyň mazmunyna münasip bereket alamatlanyrdy. Türkmen topragyna asmana nur bolup inen ýagmyr gadymy döwürlerde bolşýaly, her kwata da daş töweregiň gulzarlygy öwürmegine ýardam edýär. Howa hem göýe bahar bayramyny we täze günüň rowaşlanmagyny isleýänlere çalym edýär. Munyň özi bereketli hasylyň bu şyşy bolup ýüze çykýar. Türkmen jemgyýetiniň halkyň aňyna berk ornuşan bu ýörelgeleri her kwata täze mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Nowruz amtan bilen tebigatyň berk alawanyşan alamatlanyrýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny öpçetmek, tebiği baýlyklardan rezeli peýdalanmak, ykdysadyýetyň ähli puwdaklaryna we durmuş ulgamyna öňdewarjy ýaşyl tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça amala aşylýan toplumlaryň çäreler başga uşaw gorap saklamakda, oň ýagdaýyny gowlandyrmakda, tebikleýin we halkara derejetinde durnukly ötüşi adanmakda münasip goşunt bolup gurmady diýär. Yedigene kapıda yediyor ödüverim. Yediğen izleyinime yedi safar severim. Kokuda yumunu koyup yedi sıvıda koyarım. At gerektir yiğitler. Sağda ker kabilani. Bayramçylyk dawaraty türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahman Alkadamyň edebi eserleri, şeýle-de Nowruz namy kitaby tarapynda döredilen çeper kompozisiýalar bilen dowam etdi. Folklor, etnografik sahna eserlerine we artistlaryň çykyşlaryna gadymy döwürlerden şu günüde çenli gelip ýeten bayramyň taryhy hem-de däpleri janlandyrly. Şeýle-de bu ýerde dähmetli halkymyň tutpatlyk ekrançylyk adatlary aýdym görkezildi. Owa hojalarynyň ösüşi wagtda Türkmenistan dünýä sivilizasiýasynyň iň gadymy ojaklarynyň biri hataplanýar. Muny geçirlen ilmi barlyklaryň tatbiqlaýar. Çeken
ata-babalarymyz diňe bir bugdaýy däl, eýsende göp bagça ekinleri, meýweli agaçlary ösdirip ýetişdiripdirler. Şeýlede ökden marlarlary bolup durlar. Meydanlary we bagçalary suwarmak üçin suwaş dehqanlarynyň we ulgamlarynyň durly görnüşleri ulanypdyr. Adından märi milli ekrançylyk dinamaty tebigatyň döwürleri bilen aýrylmaz ara-barışykka gelýär. Bu dinamada mövsümlerin owa hojalyk işleriniň tapgyrlary, ekşe başlamyň wagty, hasylyň ýetişýän we ýygyn mövsümi bellenipdir. Halkymyzyň ruhy medeniýetiniň aýrylmaz bölegi bolan oň dünýä garaşyny şoklanýan Nowruz bayramynyň däp desturlarym adamyň zähmeti, owa hojalyk işi bilen baglanyşyklar. Her wagtda ata-babalarymyzdan miras galan baý tejribe, döwraba usullar hemde tehnologiýalar bilen faýdaşyp goşup, owa tenaga toplumyny ösdirmek boýunça ýurdumyzda durmuşa geçirilen döwlet strategiýasynyň esasyndy diýär. Nowruz ýaýlasynda bediren agoýlar ýol-boşly türkmen owasynyň beýanyna urly. Amaly Hasan sunuwatynyň we dürli senetleriň ussatlary bilen meşgul bolan halkymyzyň milli däp desturlary hemde ýaşaýyş durmuşy özüniň köpügüşgünni aýratynlyklaryna şoklanýarly. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adamlaryň maddi-däl medeni mirasynyň sanawyna girdilen Nowruz bayramy, dialogyň we medeniýetleriň özara gatnaşygynyň raýdaşlyk hemde dost sogundlyk ýaly umumy adamlar insan ferwer gatnaşyklarynyň aýdym misalydyr. Bakarın gelmegini, tebigatyň janlanmagyny we awadançylygy alamatlandyrýan bu bayram halkların parahatçylygy hemde dörtjüligi yntylymasyny şoklanýar. Şonuň üçin hem häzirki döwürde Nowruz bayramynyň halkary derejesinde bellenmegi kanuny laýyk ýagdaýdyr. Bu baradaky degişli kararnamanyň 2010-njy ýylyň fevral aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 64-nji mejlisinde baragadan kabul edilendigini bellemek gerek. Nowruz türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň aýrylmaz bölegidir. Iň gadymy döwürlerden bäri parahat söýjülük hemde hoşçetlik, goňşuluk, mehriban watanmyda bolan söýgü halkymyzyň medeniýetiniň dünýäde emele getirýär. Täze taryhy döwürde halkymyzyň insan perwer hemde ruhy ahlak gymmatlyklary gahryman arkadamyzyň başyna başlan we hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň baş tutanlygyna ýygydaly durmuşa ýetirýän ýurdumyzyň öňün içeri we daşary fiýatynyň ýetadyndy diýär. Şöhratly halkymyzyň dörtjülük däplerini aýap taklaýan, olary dowam etdirýän türkmen gelmeglerini asyrlar boýy ýeli çeper keşdeşler hökmüne tanalýanyny bellemek gerek. Kökleri gadymy döwürleri uzayan we öz boşly aýratynlyklar bilen tapawutlanýan keşdeşilik sunuwaty milli medeni mirasymyzyň möhüm bölegidir. Çeper elle gen gyllarymyz asarlaryň dowamyny bolşaýaly, her wagtda bayramçylyk we günnelik lowatlary, şeýlede hallary hemde kuşlaryny bedeýän ajaýyp gölleri keşdeler döredýärler. Amaly Hasan sunuwatynyň bu görnüşi Türkmenistanyň iň meşhur aýratynlyklarynyň biridir. Bayramçylyk dawralaryna atnaşlaram muňa aýdym göz ýetirdiler. Şunun bilen baglanykda türkmen milli halçylyk sunuwatynyň we türkmen milli keşdeşilik sunuwatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi-däl medeni mirasynyň sanawyna girdilendigini bellemek gerek. Mälim bolşaýaly bu awraýly sanawda görogly şadetsany kuş tepdi milli aýdym tan sunuwaty, dutar ýasamak seneçiligi, dutarda saz çalmak we bagçylyk sunuwaty, ahaltakaçylyk sunuwaty we atlary bezemek däpleri, molle penniniň şorta sözlerini gurrun merjilik däbi ornaly. Bularyň ählisi milli mirasymyzyň dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegi hökmünde ikrar edilendiginiň aýdym tutnamasydyr. Nowruz ýaýlasynda ýaýwanlanan bayramçylyk şäherinde ýanglanan aýdymdyr saatlar, joşgyny tantlar hemmelere şatlyk baýlady we ýatançyk bajak täsirler galardy. Şeýlede bir ýerde türkmen halkynyň öz boşly medeniýetiniň möhüm bölegi bolan milli tagamlaryň durly görnüşler görkezildi. Bugdoýdan taýýarlanýan temeni Nowruz bayramynyň däp bolan tagamydyr. Milli oýunlar bayramçylyk dawratynyň şowkuny artdyrdy. Türkmenistana geçirilýän milli bayramçylyklary ajaýyp ahaltaka bedewlerine atlanan ökde çapyk suwarsyz gözegine getirmek kynlar. Galkanyş milli atüsünnäki oýunlar toparynyň görkezmez kışlary hemmeler üçin hakyky sowgat boldy. Bu topar diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem daşary ýurtlarda da meşhurdur.
Galkynyş topory köp sany halkara festiwallaryň bayraklarynyň eýetidir. Oňdaşary ýurtlardaky çykyşlarym bu üstünliklere eýe boldy. Ahal tekatlarynyň gödelligi, asylly, keşbi, sardamlygy we ýynnamlygy, türkmen ýigitleriniň at şapmakda uswatlygy ýerine ýetirýän çalışmaly tilsinleri tomoşaçylarda hemişe ulu täsir alýar. Meşhur bekişli bedewlerin mekany bolan Türkmenistana milli teýçilik sunuwatyny gora taklamak, öwrenmek we üstürmek häzirki döwürde oň gadymy däplerini wagt etmekde dowam etdirmek, açylyk sportuny höwetlendirmek boýunça döwlet derejesinde iň gerimli işler anyp barlýar. Ştab kwartiraty Aşgabatda ýerleşýän Halkara Ahaltegaçylyk Assosiasiýasy Türkmen bedewiniň milli bayramynyň döredilmegi şeýlede her ýyla asman atlarynyň halkara gözellik bäsleşiniň geçirmegi şu maksatlara hyzmat etmäge gönükdirlendir. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyjy esasyna gurulan täze arkadaş şeýle bolsa görevli adamlaky döwlet açylyk sirkaçyly.